Dostlar salam. Yine sizin bilen Sunday Plus bizim bugünkü mihmanımız Mekan Atayf. Mekan, salam aleykum. Salam olsun. Mekan Atayf'ın stüdyosunda sizden gelen soğallara cevap berýär. Hemme soğal oradan köp sağ bolsun aýdýar. İň gowlaryny saýladyk. Häzir olara da Mekan ýöretdi. Sizin üçin öz jogaplaryny berer. Wagt ýitirmän soralara geçýäs we ilkinji soraw hemişe orşýar bir tanışlyk ýaly. Mekan Atayf aslynda nirelikä we nirede ýaşaýar şu wagt diýär. Men aslım Mar vilayetden Takarçay etrafına doğulan yerim. 1985 ýylda doğulum. 16 Mart'ta ýaňy ýakyn doğulanym boldy. Kutladym, sag ol. Özüm Edil häzir Aşgabatda ýaşaýan, Aşgabat şäherinde. Şu wagt agam diýsem geň ýürem bolmaklarym mümkin. 1 ýaş uly Mekan menden. Arsam menden ulla. Öň bilmeýäk o maňa agam diýdi. Soňundan bildim de ullugyny men oňa agam diýem. Innik soraw. Edil sorawlar tertipli däl gelişine görä berýänler. Şoň üçin bir temadan gitmezligi mümkin. 3 sany arzuň hasyl bolýan bolsa, olar haýsylar bolardy diýe. Adam arzuwsuz bolmaz ýa, guşganasyz bolmaz. Şu eden arzuwlanma paşdy ýetdim de. Eden arzuwlarma. Ýöne bir içine ýeni de adam, arzuwsuz adam ýok. Häzir çağajyklanma, sagaman öýle işgil edip bagtly ýaşasalar, şolan bir arzumyz. Yurt parahatçylyk bolsun. 3 tip tanamaly bolsa. Birinji parahatçylyk. Parahatçylyk, hökman, saglyk, parahatçylyk birinji oçur. İkinji ilem çağılanmadan bagtyna owanyp ýaşamak nesibeden. Üçüncü ilem hem üçüncü arzumam mara bir haçan bir ýadyma düşen naýdaryn arzum. Üçüncü. Aýr enzedik goýaýaly. Bolýa men ýatladım. Bolýa. Mekan Atayf'ın ilkinji halifasy kim kädiýär? Men halifa bar bolsa, barmy halifalyk eden? Menne gaýwany halifa bar. Aha. Gaýwany. Ýöne hakyky halifa ejem diýsemem ýalňyşman sebäbi. Maňa ejem elimden tutup duwtary öwredönem ejem sadanlar ýaýdymçy däl. Ýöne men şol höwesimi ejem billi. Ihlas edip durýar. Men şol höwes edýänim aýdym sa söýenim. Men sebäbi özüm bilenim mer aýdym aýdýan men. Plança ýaşdy bilemok. Kiçiligimden 5 ýaşymda Özbegistana giden şol atlan ýazysamma. Ejem men halipa. Dogrusyny aýdy. Ýöne gaýwany halipam Agamrat Öwez Mähmedow, Agamrat Kurt lakam bilen tanalýar. Ilaresini. Ol barada da bardy soraw bolun eýem onu aýyrmaly bolýar. Jogap berdiň eýem. Indika geçýär. Ýaşlara maslahatyňyz diýe islenlik temada. Ýaşlara berjek maslahatym ilk bilene saglyk isleýän şolara. Ondan işlerine üstünlük hem de yurdumda wepaly ýigitler bolup, gaýlar bolup ýetişmän arzu edýän berýän maslahatym amjal. Sag ol. Innik soraw. Haçan görseň şadýan, gaharlanýan wagtyňyzdan bolýarmy diýe. Elbetde adam gaharlanyp bilýär. Bir sebäpler boýun. Ana. Ýöne Hudaýa şükür özüm şeýle doğulanyp merşun ýaly. Bolşum açyk şadýan. Ya grubu däl, onu ýasawam etip bolmaýar. Şu men grubu bolup bilemok, ya men gaharlanyp bilemok. Öz bolşum da. Men hem görşäs bolýan gaharlanan göremek ýöne. Diňe gülüp berýär. Mekan Atayf'ın durmuşuna täsir eden adam ýa bolmasa söz üstünlüge ýetmegi üçin. Men üstünlügime ýetmemiň sebäpkär adamlar bar. Sebäbi men onu ýatdan çykarmaýan. Ol bizde şahyr Anybayram Aýdogdy ýypar. Şu bir näçe bagyşlara sebäp bolan halifa, şahyr, kompozitor diýsem ýalňyşmaýar. Men şoňa köp sag bolsun aýdýan. Esasy maňa ihlas eden adamlaryň biri. Esasy. Şu adam işleşýänmi ýa? Şu adam işleşýän, şu adam görüşýän. Anybayram saňa da köp sag bolsun aýdýan agam. Senem görýän bolsaň görýän, sen Goçmuradyň peredaçasyny saňa da köp sag bolsun minnetdar. Anybayram kim kädiýän dostlarymyz üçin Beki Allah Urwanowyň Beki ýanyna beti gepleşigem Anybayram bilen.
görüp bilersiňiz. Innik soraw. Näçe ýaşyňyzda aýdyma başladyňyz? İlkinji toýa näçinji ýylda bardyňyz? Näçe ýaşyňda başlanyň aýaňy aýtdyň, ýadyma düşýän Aýdymy näçe plança ýaş diýsem ýalan çor sebäbi. Hallançakda näme? Men kiçiligimden aýdyma ýan şol atlan nesip bolsa bir oğlanlar şonu menden syomkalar alıp gidip dokumental film etjek diýdiler. Bir näçe wagtdan bir dinleýijilerimiz görebiler, tamaşa edebiler. Kiçiligimde 3 ýaşymda, onun 5 ýaşymda, 6 ýaşymda Ýaponiýa her ýurtlara gidip yer alan, wizalan baş onu ine matam ýygyna goýupdyr. Arhivden arhivde pawo gelecekde hani näder özüm görsem bir ýyl tolguny oturýan o. Onun toy barada. Ja, toy barada men toyum 2-nji, 3-nji klasda toýa uğradym Mar welaýatyna, Sakarçaýa tarapda. Toylara çykyp uğradym, o inçejik sesim mady, ýaşasyk oglançykdym. Şulam gowaý diýär, gutlasyn diýip aýtdyrýarlar. Toy soýan närsiniz? Yo, edil toýa soýamokdum ýöne, toýa barýan, gutlamaga barýan, ýarym saat ýaly aýdym aýdyk gaýdýan ony süýjalar ýalyp pul sagarlar jüýüňe salyp goýarýardylar. Toy pay. Toy pay. Onun ýöne esasy bu Aşgabatda gelip toy 2001-nji 2002-nji ýylyň başlaryna çykyp uğradym da toýa. Gorkýan zady barmy kadiýa? Aýraçylykdan gorkýan adam esasy. Hudaýa şükür ýene atamyz janlarda çağjyklanmaga, maşgalanmaga. Şolardan aýrylsam, mana gorky. Şonda men gorkyny ýakynlanmak. Duýar. Ýöne ondan merde başga hiç zada gorky ýok, Hudaýa şükür. Gülýaly. Geliniňiz bilen nädip tanışdyňyz? Iň köp gelen soralyň birisi. Gelinim bilenem ýaş döwri. Toyda görüşdük. Men kizice oglanım bir 8-nji, 9-njy klasym. Şondan görüşüp birek ýere. Olam men ogardym, men hem onu ogardym. Şeýde o atlar telefon zat ýokdy. Bir şeýle daşyndan teretsem süýdany ally. Onun şeýdip görüşdük. Soň 2004-nji ýylda enem atam gudoçluk etdi, şo ýyla öýlendim. Şu Hudaýa şükür ýaşap ber. 2 tane çağam, 16 ýyl o. Bir oğlum, bir gyzyňmy? Bir gyzym, bir oğlum. Gyzym uly. Beýdi baýdýan. Men gyzym. Ki aýty uly boldy jona aýdýan. Bir gyzym, bir oğlum. Hemen enlik boldy. Gyzym töleme 8-nji klas o. Töleme. No herkim Käwa jigiňmi zat diýen horaýalar. Ýanymda görýärler-de jigiňmi bu ýaman meňdeşden diýip. Men gyzym diýen ol geň görýänler bar eken. Töleme. Wagt geçýär, ha? Atlaryny aýtjakmy? Gyzymyň ady Leyli, oğlumyň ady Aýdyn Murat. Aýdyňa sportsmen, futbolist. Futbolist ol. Leyli. Leyli, ol doktor bolas gelýär. Gelecekde nesip bolsa okuw goýar, okuman goýar. 4 dil bilýär, töleme. Türkmen dilimizden daşyndan 4 dil bilýär. Aýdym sady höwes edýärlermi? Aýdym sady goýarýarlar ýöne, aýdym sady edil. Ýöne höwesine goýarýarlar. Dinleýçi hökümine goýarýarlar. İkisem oglum hem şeýle, gyzym hem şeýle. Onuň aýdymçy, men aýdymçy, oglum bol aýdymçy bol diýip aýdymçy edip bolmady. Özünde bolmaly bu. Esasy. Humara aýdymy köp kişi ogurluk diýär. Siz nähile pikir edýär? Aýyrban bilýän şu soraw. Ýok, şu soraw aýyrmaly. Duronna täzeden. Ýok, şu soraw gaýtym gitsin şeý diýip. Her aýdymyň ritmi bolýar. Ne düşünýändirler, sunuga diýişýärler düşünýär. Buny kän şol aýdymyň düzgünne düşünmeýänler ogurluk diýip pikir edýärler. Sebäbi şol aýdymyň ritmi meňdeş daşar ýurt ritmine. Sebäbi olam häzir döwrewap Latin Amerikan ritmi diýip hasaplanýar. Şu ritmde de adamlar tant ederýaly şowkunlyca bolsun diýip şulaýdym düzülen, bulaýdym ogurluk däse, bulaýdym ogurluk bolsa Spotify men sahypamda ýa-ni Shazam ogurluk aýdym bolsa ýa-ni Spotify ýüklemeýärler. Olar almaýsa aýdym uğradanda bir hepde analiza berýärler aýdymy. No şol aýdym egerde ogurluk bolsa ýygyna bulaýdym bolanok diýip bize habar gelýär. Ähli 42 tane platformalarda dinläp bilerdiňiz.
Şo taýlar kabul etdi de şolaýdym Hawa. ogurluk bolsa kabul etmedi. Lalaşýan. Humara näme diýmem ýalandyrylar görani. Hawa. Näden bilýän? Men sebäbi bu sorawlar YouTube'da da kän ýazdylar. Men her bir ýazýan adamlaryň hemme kommentariýalar okuyan men ýaltanman. Sebäbi men şu kommentariýalaryň üstü bilen inniki işime netice jemleýänler, inniki etjek işime. Her bir kommentariýalar görýän içinde gow kommentariýalar ýazýanlar wa içinde düşünmeýän ýazýanlar wa bir hili boluksaja kommentariýalaryň ba bolýar, her süraksız bolmaz diýçe. Onu hemme kommentariýalary dinleyijilerim okuyan, gow kommentariýalaryň ýazýan sag bolun, minnetdar. Hemme humara diýmek, bu humara sözi goçmur adam düşündürüler, ahli hemme okanlarym düşündürüler. Humara bolmak adam söýgüdenim humarla bilýär. Ýa-ni adam aýdym sazdanam humarla bilýär. Ukudan humarla biler. Ýa-ni humar diýmek adamlar köpüsi başgaça pikir edýär humar söz. Hökman ol nemede de azart söz, şol azart sözüň türkmençesi humar. Ýöne men sen söýgüňden humara diýär da humara. Sen söýgüňden humara boldum diýär. Başmaýlaryny diýen ýaly. Başmaýlaryny sen söýgüň meni anketdi diýen ýaly many da bolýar. Ýöne ýa-ni öňkü türkmen halk sazmydan ma humara ala diýip. Türkmen halk sazy wa. Meselem aýtsak öňkü halipa wagşymydan humara goý şerap içeli bile zat diýip aýdymlar aýdyp geçip gitdiler. Humara diýmek umuman humara biz bunu näme üçin allyk goçmurat humara bu türkmen gadymy söz. Biz öz gadymy sözlemedi hasam ýene-de täzeden şul inniki gelýän ýetginjek ýaşlaram bilsin bizim gadymy sözlemedi bilmeýän sözlemez bolýar adam. Şonuň üçin onun şu sözleri biz başta da aýdym ýadamyzda men bu Habibiň aýdymy, Habib müziğin aýdymy aýdymam saadam şonkoy. Habib aýtdyk oturup Habib şol aýdymyň sözleri biraz agyrrak bolsun. Sebäbi köni sözlerden ulanırak edeli. Köni sözlerden içine getirip şun ýalatlar bolsun diýip çıkardık şol aýdym her kime interesni boldy. Gowurdylar minnetdar dinleýijilerime sag bolsun aýdasyn melä. Gowurdum men. Sag bol. Ennik soraw mekan. Öz bagtyňa ýetmek üçin näme etmeli? Esasy inanmaly. Özüň inanmaly. Bagyt maksat diýmek goçmurat. Men pikirimçe men şu soraw şeýle jogap beredim mele. Meselem öz köp kişi isleýär bagyş bolasy gelýär. Bagyş bolasy gelýär. Aýdym şol her kim ýyldız bolasy gelýär. Meselem şu sebäpde ýadan bolmaklygym mümkin bu berde. Isenlik ýa birini söýüp şol bagyt çoň bile bagtly bolmak maksady bilen ýadan bolmak mümkin. Ýöne men şu soraňa goçmurat aýdym saz barada jogap bereň. Meselem ýaşlarymyz bar, ýyldız bolasy gelýär, aýdym tanalasy gelýär her kim. Onuň içinde şeýle bir aýdym, iki aýdym işleýärlerde ýitýärler. Arasyna wagt kän salýarlar. Men şonu ýalňyş diýip pikir edýän. Sebäbi bir aýdym çykardyň, ýene de bir arasyna kän wagt salman, ýene aýdym çykarmaly dinleýijiler. Sen dinläp, bu jaşy olan gowjay diýär, bir şey tanalyp gidýär adamlar. Ýöne esasy birinji oçur nesibe. Nesibe diýilýän zat hökman nesibe etmede peýdasy ýok da. Nesibäni zähmetlerim öňde goýan. Men zähmetden öňde goýýan nesibäni. Zähmet çekip beren oglanlar bar da, zähmet çekip beren oglanlar bar da ýöne şol nesibe çeken o. Ýöne dogry zähmet çekmek diýen bir zat barda. Ana onuňa da men dogry makullaýan ýa sözüň. Ýöne sen näçe dogry zähmet çekseň de şeýle aýdymlar ýazýan oglanlar bar. Men özüm gowurup dinleýän oglanlar ma aýdymçylar. Emma şolar bir men ýyldız bolaryny isleýän bolyn şolar ýyldızlyk derejesinde däl. Goşmurat. Şeň. Onu men şo nesibe diýip bir zat bar da nesibe etmese diýär, nesibe etmede peýdasy ýok diýär. Hasap edeniň bolmaz, nesibe edeniň bar diýär. Şolara kömek edip bolýarmy? Zähmet hem çekýär,
Senem dinleýän, gowam görýän, gowam mysal üçin. Inni şu Ýöne yekece kabul ýankı edýän. diýen sözüme gelmeli bolýarsa. Sen men zähmet çekýän, nesibem çeken ok zat diýip onu özüňi ýere düşürmelerle özüňe anamly bolup zähmet çekber. Çekseň Zähmet, ýagar ýagar rahmet. Hökman bolýar şol. Hökman bolar. anamalla. Hawa hökman özüňe anamyň bilen anamly işleseň nesibe çeker. Bagtlanmarsyň. Hawa bagtlanmarsyň. Enniki. Yaramaz ennikleňi nädip taşlap bolýar diýe. Sende yaramaz ennikler bar? Men yaramaz ennik men öýkele bilýän. Men şonu yaramaz ennik diýip pikir şonu ýaly alýar, kabul edýän özüme. Täbi öýkeleme gerek gel adamdan. Hiç kimden öýkelemeler. Öýkelegiň paýsy üçin. Şo türkmenlerimiň öňe sözleri bar. Şoň üçin yaramaz ennik diýip bir şoňa diýäýmesem käwir öýkü menem onam öz gowurýan adamlardan öýkele bilýär. Köplen şey. Şo adam gowurýan adamdan öýkele bilýär. Onuň şonu ýeňmek üçin ibratlar edýänmi ýa netije ýokmy? Aýny özüme öýkelemezlik nemäni goýýan öňümde bolýan. Şonu da ýene de şol. Hemişe başardan o. Hemişe başardan o. Käwat öýkelemel bolýar. Ýene bolýar meselem Döwran Saparowyň dowlan günde Döwran Saparowy gutlap ýazyp etdik. Bolýan Bekijan bilen. Bekem onu ýalňyşyp kompýuterinden pozulup durmy ýa şol bir zat bolup bir näme bolýan. Indi Bekin gowurýan nämen. Şonun birazcık öýkeledim men. Ýokmy ýazgyny? Şo ýazgy ýok. Şo köpsüň gutlawy gidipdir de men gutlawym gitmändir. Beki. Ýürüýteden bolaýmasyn? Dawaňy zadyň. Ýok. Ol öýkelen bolaýmasyn? Ýok, ol bek soň ýazdy maňa. Şunýaly öýkeleme dolsan, bir ýetişmedik birazcık näme diýär. Ýok soňundan özüm düşünýänem. Bu bolýan zat tehnikada o zatlara düşünýän ýöne Döwranyň dowlanyny gutlap, Döwranjan uzak ýaşa şo taýda da gutladym bolýan. O gutlawy saňa ýetirmändirler. Döwran Saparowyň dowlanyny. Uzak ýaşadym. Hawa. Böyle yürüt etmedik bolsa bolýar. Yo, yürüt eda yok lol. Biziň hemmämiz birek bilen hormatlylar. Hawa deýiş ýani. Indika geçerik. Özüňe söz beren soň, şol özüňe beren sözüňden çykmazlyk üçin näme diýäň diýär. Aslynda erkin güýçlümi? Özüme mi? Hawa. Özüňe diýen getdir bilýän. Getdir bilýän. Näme iň kyn düşýän zat? Şu özüme diýen mettirmekdenmi? Diýetem. Ay şonu birazcık şoňam diýetada. Azajyk kynna. Şu özüme ne şu günler 3 gün bäri toydan gelip hiç da iýmeýin diýen özüme. Şunu iýmeýin diýende ýene azajyk wagt geçýär bolýan. Ýene. Şu näme üçin toydan soň iştäň açylýar ha? Şu şonýaly men näşeýle toydan hökman. Näme üçin toyda ilmeýär şol? O toya var ýa iýesiň gelen ok, ýeň ok. Toyda ýa şu enlik bolupdyr baryp toya baryp işlemek şol köp kişi pikir edýär biz sen günne toya udýan, hediledýän toy bolar pikir eden ok biz toy biz üçin iş. Toya var ýanda baryp ýa şu naharyňa ýadyňdan çykýar bir işden çay içýän görýän ha. Oçmak garader bol. Mümkin urjataýdy. Kelläňde başga pikir diýär. Hawa. Tekelle düze şol toyu gowsamak da ýa-ni şorum aýdyk geçdik bolýan. Esas toy gowsap bir kellede bar şol pikir toy şoňuny şagalangyl geçirmek. Onuň öýe gelýän derro azyp başlaýan. Ene şuňa erkedip bilemok men. Kän. Arasynda bir saklanan ýaly bolýanna ýene de fark ýaýanda. Onu da menden agawy. Ýöne men 10 kile horlandym. 84 kiledim men. Perhat Ataýewiň toy döwürleri 84 kiledim. Şonu şoň Perhatyň ýüdük taktysyna ýüdük takty boldy. Şoňam gidip öýüne çörege çağırdy oglanlary öýüne oturduk da ýanky ýüdük takty şu gün günlüğü bolsa akşam çörege çağıranda şoň wideosyny gördük.
Benim şu yerde özümü ekranına varıp men gatı semräpden gatı gidip dönüp yönü şonda men şeyle erketdim özüme. Ne 3 aylap, 4 aylap çörek yemedim, çöreksiz yedim, näme ýetemem. Antam. Ýöne çöreksizem hiç ýeli iýen ýallarla näme ýetemem. Çöreksiz çörek. Tutonak. Hawa, tutonak. Hamirli zatlar ayırdım, mantı, somsa görmedim. Diňeş greçka, ol bul dietический zatlar, çorba zat iýen, ýene den ýöne hiç ýyl çöreksiz de ol, ýöne şonda gowhorlanım. Ne diýete tutçoklary da berjek maslahatym, şo çörek biraz adalsan, şonda hana saňa da gerek şol. Koçum. Hawal. Boyun näçe? Men boyum 1.70. Bay, 1.70 bilen 84'de bardyňmy? Hawa. Kän öyle. Şonu görsen wara suratlary görsen şu ýöne biz günnüň naşa görüşemiz son kän näme edip bolan. Hawa. Bilen akdy. Ha bilen ok. Birazçykdan horlanýan ol. Ýöne o şekilden ýöne bilen. O çekildim hawa. Şondan 10 kilo çekildim de. Zala da gatnadyňmy? Sporda Yo zala da bir bar zala var edil näme etmedim ýöne kaçatsa da dedem ok ýöne zala barsam ylgaýadym ylgaýana ýeňil ylgap da edip biraz zala da esas şu diyete bilen gatgo herki sonra bunu geçirýäs Halipat Makadiya Amrat Kurt Nihiwe diýilen zata garaýşyň nähili ona meýem jogap berdik çağaňyz bolanyna ilkinji pikiriňiz, reaksiýaňyz, duýguýuňyz diýipdir. İlkinji duýguýum çağaň bolanyna kaka bolýan da sen. Ondan o duýguýuny men näde aýtjam bilem ok sebäbi. Öz perzendiň dünýäýine şoňa bir howlup men iki çağam bolanyna da men raddomda dälim de balnisada dälim de. Ýöne şoňa howlup ilkinji o gyýdym boldy, soň oglum bolany oglum boldy diýip jaň etdiler da elime. Niýe dedim toýda men? Şonda awa bir toýdadym, toýdanam gündüz toý çallyk. Hawa. Gündüz boldy da, ondan gündüz toý çallykda toýdanam çykdym, toýdan çykdym, edil toýdan çykmama bir 10-15 min bir wagt galan elime SMS gaýnanam SMS ýazypdyr. Oglum boldy boşluk diýip. Aýnyň derrew şondan balnisa tarap her hil pikirler edýän kelläňde. Begençlikde bul wara bu söz bilen aýdyp bolanak buny. Goçmurat. Üýtgeşik duýgu bolýar adamda. Onu görüňde hasam başgaça. Tuğleme şu wagtlaram çağalar bilen aýlanmana gidilýär, ýene edilýär bolyn. Ýaňam aýtdym ha, bu sen jigileň bu hanmy diýen. Ne tuğleme ulluk kança çağalar bolyn. Menem käwa seredýän bir Hudaýa şükür edýäň-de. Şolaň janlar sag bolsun men. Şon ýaly duýgu. Bagyt. Umumyň bagyt. Bagyt, hakyky. Pul siz üçin motivasiýamy diýär? Yok. Şo puly öňde goýýamyň diýen bolsa yok, öňde goýamak. 2010-2015-nji ýyllarda ýetdiňiz diýär, näme üçin diýär? Şeýle boldymy? Yo, ýetemek badym. Toýa gidýänim ýöne birazjyk albom işleri azaltdym albom. Sebäbi esasy şu ýyllar hasam toýuň üstüne şol toy aýdymlary birazjyk ütgöt zat edip bir hasam döwre wagtlaşdyryp ýazdyk täzeden oturup şoňa wagtymyz gitdi de toy bilen başa gaýrak boldukda şo wagtlar klip azraga işlenildi. Şoň üçin şeýle pikir. Şoň üçin şoň ýaly pikir dören rawa. Sagdyn ruhy bilen we ýaş görünmegiň syry nämede? Ýa-ni esasy bagtly ýaşasaň sagdynam bolsun. Ruhuňam belentde bar, agzy birek bilen anam bilen ýaşasaň maşgalaň bilen. Köp kişi diýär sen öz ýaşyňdan ýaş görnýän zat diýip ma SMS ýazýarlar. Maňa tersine diýär. Onuň Ýeti biraz daýyrak bolan soň bolan biraz kiçirägem de. Yo, ola bir ýaş. Yo, boýumdan kiçirek de. Indi biraz gowra zat bolan. Men diýjek bolýanym Goçmurat
seve esasy özüň bagtly bolsaň, öýdäkiňle bagtly ýaşap, düşünşip ýaşap, birek-birekle anam bilen ýaşasaň, şonu adam garramam kaýda. Ýöne her kimden soraýan bolyn bir hili daş keşfi garry görünse de ýürejekler ýaşda her kim. Häzir menden hem soraýarlar bol ýaşyň näçe zat diýerler bolyn. Ay 35 diýmän bir hili görýän-de ýürek 35 diýenok da. Näçe diýer? Şu ýürek şo 22'de dur da 22-25'de dur bolyn 35'e geçdikden 36'ın içine gitdik. Nesibeden. Arada bir studiyada bir kiçirek studiýa bolly, aýdyp berdim. Studiýa bardyk, ol bir kısancak ýaşasyk aýdym şowlanjyk bar ekeni. Onu bir ýan okuwlady utaran bolmaly. Onu ýanky ot salamlaşdyk adetdik bolyn. Ağam diýdi şu wagt ýaşyňyz näçe diýdi bilen okenar. Bu bolan zat bir 6 ay zat geçendir. Onu mene ay enim diýdim 25 ýaşymda diýdim da şey edip bolyn. Ay ağam bey diýme de birinji klas kama modadyň diýdi. Uton gittim. Şu öýde görýän bolsa gülkü gelýän şo. Şey diýdi da sen birinji klas kama modadyň ağam bey diýme de dogry aýda diýdi. Öýdüm bir ýyl bolup gittim onuň. Elim 35 ýaşaýan idim da. Şeydi ay adamyň ýaşy garrasa da ýüregi garran okda adam. Bolmarsam şeýle. Ha o. Allah can her kime uzak ýaş arzu edýän goçmurat. Şeýle bolsun. Ha. Alo. Ho. Wa aleykum salam. Ma gowum körpä mäler çykyp aýlaýyn men ýazgyda da. Dama. Bu çaya demledim o. Bol ýa-ni, owy gidip dura. Bolun. Şu soňky bir hepden içinde has bir owy geten derejäň diýe bir üstünlükmi? Bolmy şonu ýa-birde täzelik. Hawa Goçmurat, biz ýaňa agdak geçdik, Kumara diýip aýdym çykardyk klip. Amale bilen. Hawa. Amalejim bilen aýdym gowully. Şol aýdymam birinji ýer ornaly, ýa-ni bir hepde olanlar, bir top onda birinji ýer aldyk. Şonu sorajak bolanlar bilemanlar. Hawa, Muradyň top 10. Hawa. Gepleşiginde. Birinji ýer almak nesibäme çekdi, birinji ýer aldyk. Bul aýdym halkymyzam gow kabul etdi. Ähli dinleyijilerimize sag bolsun aýdasym mele öz adymdan, amalejigimiň adyndan bu klibi, bu aýdymy birazjyk wagt ally işlemizde. Bulaydym üstüne 4-5 ayaly işledik. Sebäbi görseň olar ýa soramamadyr şol aýdym näçe wagt işlediň dedim şu taýda jemläp goýberjek. Onuň bulaydymy 4-5 ay işedinlik şu klibi zatlar bile ýöne amalejigim bilen işleşmek şeýle gowy priýatny sebäbi işine tuğlama adap keş öde maslahatdyl tuğlama klip edemize şu taýyn şey deli mekana bu taýyn şunu ýalyra edälmi aýdymyň şu taýyn şeýlere gaýsak nähil bor diýip maslahatdyl işlerini şulaýdym adap çekilli amalejigim saňa da minnetdar bul diňe men kidäl bul seňem üstünlüğün şul aýdym esasy şu aýdym işläni olanlara da sag bolsun aýdasym mele ýani art studio Habib aýdym sağ sözün ýadan gatnaşan olanlar ýani top onda da agdak geçdim. Mekana taýfyň ilkinji öňe sürýän pikiri. Halka bir watanymyza wepaly bolup aýdym saz döredip hormatly prezidentimize gow aýdymlar çykaryp begenderip şey dip ýaşamak ýurdumyzda. Ben Goçmurat agadan hem sorapdym diýe. Goşo toýa baryp gördüňizmi? Mihman hökmünde diýe. Senden hem sorapdyrlar ona. O men ýadyma düşürekden soranlar, şoň üçin gen gördüm la ýa okamdy. Şeýle bir toý gördüm. Restoranyň birine oğluna mekez, gyýda mekez, onyal toýlar boldy. Gyzykly toýlar boldy. Şu 2013-nji, 14-nji ýylda ýalňyşmadan. Doğrumy?
O ikiz toylaram bolýar, ýöne şeýle goşa toylaram kän. Bolýar. Azat Dönmez Mekan Ataýewiň şägirdimi? Azat tawa. Awa. Bilemok. Men şägirdim. Bir gün studioda 2005-nji ýyl, 2006-njy ýyl şu töwerek bolmaly. Nurana diýip studio bardy. Hawa klip. Hawa klip zady işleýärdik şu ýerde. Klip maker olanyň ýanyna barymda bir jaýda ara oturup montaj edilýärdi, bir jaýda syomka goýak fonda syomka edilýärdi. Onu ýa montaj edilýän ýerik baramda bir aýdym sesi eşdilýär, bir ogodan bir aýdymam ogodan ýerine ýetirişem, ogodan aýdymyň şeýle bir gulama ýakymyl. Tansaýna sana ýar diýip bir aýdym aýdyp dur, bir çağa sesi menem. Bu zapismi, bu näme käbi diýdim. Han şunu diýdim, men diýdim, şu kaseta bolsa alyp gideň, ne disk bolsa alyp gideň, dinläne bäpir. Kim çağa çyka bu zat diýsem, yo o çağa del aňarda syomka edip oturlaşa goýak fonda. Bir Azat menem ady bir signasiýon kedýärler zat diýdi ol menem. Bar syomka edip oturlar gapyny açdym, bar syomka edip durlar bir gözle olan tansaýna sana ýar diýip aýdym aýdyp çykdy ol menem. Bir mun çık diýdim de sakladym ýanky ABM-däki mekan syomka edip oturar eken şo. Saklandı bir mun durdim, jigim gelen märek diýip. Malades gowjaý diýen adyň näme Azat? Onuň men sen hem aýdymyňy bilýän Halipa diýdi şeýdi. Hanne aýdym aýdyp men aýdymlamdan näme aýdym? Ay bar aýdymyňy bilýän sen özüň aýdy, plan aýdym diýip diýdi. Şu şey kiçiliginden men dinläp ululanja olan eken soňam muny ýanym bilen ay bilece işleşdik hem işlemi şeýle gowy işler etdik, aýdymlar ýazdyk, zat etdik. Töleme sunwady ustady olanyň bir Azat sanam. Men oňa diýerdim, inşallah Nesip bolsa senem ul ýyllar bolarsyň sebäbi. Täk ýaşaja bolan wagt töleme diýişimi ýalam. Halk gowar ýa söýýär. Azat janyny üstünlük arzu edýän. Bilemokdum men şu açyş bolup men düşünýär. Şu soru var, allym bolan bermärler şunu. Näme ýa? Ýogurly diýip çykardylar diýe. Aýdyp goýar elçinler. Gitsin gaýtym. Näme üçin? Gaýtym bir istestirinde daha da şola. Kän o şunu ýar zor ýa-da. Mundan bir näçe ýyl öň diýär. Mekan Ataýew ýogurly diýip bir gep beretdi. Näme üçin beýle boldy diýär. Şoň jogaby şu adam bilemzok diýär. Näme üçin beýle. Yaramadym ýara. Onu yo hiç on ýar zat ýok, Hudaýa şükür hemme da gülýärli. Ýöne ol aýdym aýdýan başga biri. Ol aýdymçy mekan şol aýdymçy, şol aýdym aýdan Mekan Ataýew diýip bir sakar çägel owada şumma. Owa. Aýdymçy olanjak. Menden kiç oğlan. Ol oğlan öz ağasyna bagşlap aýdym ýa-da. Awsoň. Onuň öz ağasyna Murat diýip ağasa men tanıyan ol biziň owadaşymyz bolansoň iki köç aňarym da. Şol aýdymdan gaýtdym haşo gepem gurulman. Ne aýdaýna şol ağasyna ýa-da. Onuň ağasyna ýa-da ol bul öňünden näme diktirlara ýa goşky ýa-da aýtdyrýarlar da. Şonu bul aýdym Mekan Ataýewiň Mehriban ağasy Muradyň ýagty ýadygarlygyna bagşlan ýa-da diýen ýerine ortunda kesipdirler de men kliplemden hem alypdyrlar da ýa-da bilbil gördüm klipde men düýüş görýän ýaly zat klip edildi däwre şey ýörep barýan ol. Şonu ýa-da syomkalar alyp ogodan muny bir ýaltanman edipdir bu işi. Ýaltanman edipdir. Bir kil özümem görüp berbet dolum şonu. Dogrymy aýsam öňünde adanyň sesini goýup durýan edipdir. Özümde bolan duýguny aýdyp berjek bolýanna. Bunu men halamayan adamam edibiler onu. Şen her kim hemme kişi meni gowurýar diýip bilmerin. Ýöne hiç kime özüň halamasaňam ýamanlyk etip bolmaz ha. Halaň okmy? Hawa. Teziň çykarma geziber. Ýöne ýamanlyk etmek gerek. Men şonu ýöne şonu ýaly pikir edýän. Maňa ýamanlyk kökümine etdiler mi diýip şo pikirde şu adam şo pikirde oturma. Onu başka hiç variant ýok. O gülmek üçin bolsa o gülkünç burada atlar goýarlar. Gödök gülküz gülküz. Hawa. Gaty gödök bolýar. Gülmek üçin eden bolsa.
Ha o soru ayırmağın Goçmurat dursun gaýtym adamlar görsün ne bilsin. Onna bir hili o habar eşitip bir hili gynananlar ama bolanlar ýakynlaryňyzdan garnaşlardan ya Awo elbetde şun mukadip bir hili. Şun mukadip şu habar eşitip men ejemjan özümden hem gitdi. Şon ýaly ýagdaýlar boldy. Sebäbi der dogonlam jaň edip gowçuluk molam edil oradan üstünde boldy da orada wagtlary. Onuň owadan jaň gele menem habarym ýok men ta bilemem. Men eşdemem on ýalda. Onuň şoluja aňryk aýp mekan ýok bolupdyr, mekan aýrylypdyr zat diýilse menem ejemden 400 kilometr berde ýaşaýan ejem marda men Aşgabatda. Ýal habar geldi menem ejeme öýe jaň etdim bol ejem balnysa girdi şun ýal diýdiler. Onuň mara gitdim zat etdim onu. Ay öýe barypdyrlar da ses edip. Eşit olaram şon ýal hakykatdyr öýdip barypdyrlar şun ýal hem adamlar dilis bilen ýal bolan soň onuň ejem Hudaýa şükür gowlanyny zat etdi soň onuň bärik Aşgabatda öýme geldi. Ol her kimem geň görýär da bolyn ejem elimden tutup men Bagdara ýör Bagdara gideli. Görsünler diýen. Seni görsünler diýen. Men planda adalja oglum diýen bolýar. Men planda alaýyn men göne gidäý da ýanym bile teň bile gidesim belýär zat diýip meni şolyny akdip meni Bagdara aýlap şol ine ba men oglum. Ine gulýaly adamlar başga pikir etmeň. Zat diýmek üçin ejem meni şu Bagdara aýlady elimden tutup. Benim erwet doldum kanaşyna erwet doldum. Ýöne Hudaýa şükür gowy hemme da gulýaly. Iň agyr degen onu ene bolýar da. Ha o ene pahyr. Şu enelere erwet dol ene. Ene şun ýaly näme diýilýär? Uzak ýaşajakdyň ha. Ha o sağ ol. Sağ bolsun. Mekan esasy şu gelen soralara şular bir sagada ýazdy goýdan. Ha o. Gyzykly bol men beli uzak bolar öýtmedim şunu aýtsam, gysgarak aý ol mäşirim muntip geldim bolyn şu bir sagat beri otursa gülüşdigem degişdigem arasynda. Onun üçin köp sağ ol. Hem sorag berenlerem size de köp sağ bolsun aýdýas özüňize gerek gyzykly jogaplaryňyzy alamsyňyz diýip umyt edýäs. Aňam baňa da jan saglyk, başga da agzyrlyk, işiňde üstünlük, ilhamyňam gaýnap joşup dursun. Toýlarda görüşeli. Sağ ol Goçmurat. Menem dinlejilere sağ bolsun aýdaýyn, köp sağ bolsun aýdýan. Dinleyijilerimize sizin hem işleňizde okuňyzda üstünlük arzu edýän. Goçmurat size de köp sağ bolsun aýdýan, hormat edip syýlap geldiňiz. Öňküleri al toýda duşy berersin Nesip boldy. Toýda görüşeli. Sağ ol. Dostlar Sunday Plus Mekan Taýf bilen jemleýär. Hepmäňize köp sağ bolun. Salykda görüşeli. Boldymy? Отлично. Я доволен. Boldy. Gülýär montajlar.